Gel, Mekruvel Umradva, أو هذا مرويل لياله أو يعني إنه فقط موضوع ولا شو ريالي أمان تلتنا ما الذي بر أو كازان رجف كاردي دي أو وش أنا جب بارفن كنامل تيذنا أو أن جب تي ولا بر بليامي غير خد ما مستيتي غير خد يوم من يا خيران عالم مخرو المراد وديت من عادم بالله مرويل تدا إني من بيجنم يود عادم غايدن غدا شوات باللم شون من اللي عادم غدا مخرو تغني أنا لما تنفذ الرموليان مخرو بلر يا بروس ده ترمون مثلا لازم يشتغل ميكروفون مش يشتغل نعمل يا يشتغل يعرفون بيني يا شو تاول جان تاول تمرك ماله نثبت تويدو ورشلين تويدو قتنشلين إن شاء الله ساولم سيدنا تريلان غدا تريلان غدا هم جان سباق سلام في مسألة ده في مسألة سباق هذا بس يعني مو هذا تخاجين بعدين تخاج أيوة تخاج أشوف شيء بعد أنا أسكت شيء هن يخرج شتنا تدني عن غدا ترمق معه بعض تفضل قدر اليوم إذا كان يا ريت يا مخرج أنا تنسي جاس مهم klip olmalı. Katı ulumanı var. 7 yaştan 70 yaşa çenni ökünüp yanlışlar düzeldir yani şu klibin cipine düşedi. İnşallah. Ne diyip bolsa Allah yol versin. Halife bilen hakikata yönelişin yani 10. bölümü 1. sezonun en son serisi yani ömür deyilen qisqa filmi yürütüp tomosha edersiniz inşallah. Hükmani suratda öz fikirinizi ve qo'llamangizni unutmang. Halife başını dik bas. Sana hacıoğlu. Sana. Allah amin. Amin. Ya Rabbil alemin. Kutluvat nasıl dedi doğulan bunu? Tanrıyal kadın var. Tavır yattan ve tanrıyal kadın. Dedim gayet dedim. Yok yaşamak. Halip Hamdi ya kahraman böyle çağırıyor veya 84 yaşamak. Benim 65 yaşadım. İzmir'e yetip var yani gibi oldu. Her biri İzmir'e yetmeli lan ona şeyle göre. Tanrıyal kadın tavır ömrüm bakmam. Bir daha Baltimore manglayın bunu da. Manglayın o şovun çağırıyor Baltimore ya. Amin Allah can Baltimore hava. Salam mehribanam gowma daylaňa näme gelin klibim dol görnüşi YouTube kanalyna yüklenenler dinläp baha berip bilertiňiz we bu videony çekmemiň esas sebäbi bu däl. Bu videony çekmemiň esas sebäbi şulaýdymda näme bilip galym. Şulaýdymda az wagtyň içinde bolsa da men sizin ýüregiňizde bir kiçijek yer edinenligimi bilip galym. Köp sağolsunlar maýtýan men muny aýdyp size düşündirip bilmeýän bu şeýle bir men için goýduý boldy. Men gaty berenim sizin ýazýan zatlaryňyzy hemmejesini okaýan. Az wagtyň içinde şeýle gollawlaryňyz üçin köp sag bolsunlar maýdasyn melä. Men işlemegime, döretmegime, täzeliklere has höweslendirýäňiz. Köp minnetdar. Janyňyz sag bolsun, netip bolsa täzeliklemken men bilen galyň. Spasibo. لكن العيال رأيت حرمة الناسي. Egzame da men ýa soralar ýogo. Gaty burçaga aýara bolo. Ecelere. Tapawdy ba mejelen. Yok, aslında hemmelenlere format koyuyor. Hakikaten ulugyan ejeler bolýar. Aslan ece olanlar, ece bolmak isleyenler, ece bolmak islep, ece bolup bilmeyenler, garat hemmelenler koyuyor. Format koyulmalı. Ýa-na sylaýanlara, dinleýänlere. Men kiremiş, ýollaşyny dinleýänlere, sylaýanlara. Elbetde olar sylasy, ýollaşam edem şolar ýar sylaýa, hormat goýa. Şeýde magdy berip dowam edýär. Öz maşgalatyna wepaly. Öz enatatynyň beren terbiýesini berk saklap,
yankı soruňyzy ýene jogapda baran ýer bilen bolup bilýän maşgalalar bar. Şuňundan ýeňemedi görýän-de ýa-ni garrenelerine söz berýän. Garrenesi aýagy üstüne kän durup bilmedi. Şu otur kurnay dedim, yok dep. Ör turup tutjak diýär-de. Sonra özü jeýdip bir ýyl aran turýardy. Ýa-ni oturrak boldy da aýaklary gelin bir şeydip bagyna badyp saklaýar o enedini. Şol ýoldan jeýlandak soň gelen garyndaş gelin. Ýöne ýa-ni jeýdip bir saklaýar da orsaýsa gowy padýerçka bolýar ýanynda. Türkmen saýtdagam golly bolýar. Yani son ýaly diýenler, son ýaly mukaddesdigi sakla bilen diýenler aýratyn hormat. Baran ýeri bilen bolmak eken, baran ýerini bu tarapdan görkezek bolýanlara aýratyn hormat. Onu çıksak şahro men ağzı bir duyasız bunu ben de çıksak bolýar. Ay bilemem könüllü diyemin hemen. Bunu könül bunu men çalsak da o bir könül. Ay bilemem kırletti ya. Sansaýmalar etdi bunu gowanly çelek keçenler ýatyp çykýardy. Ay bilemem kırgı gittiler diýdi ha, kırgı gitti diýdi. Men harymydan Ha sen ne hemen yani diýmey. ýatykda şurda men borna, o başga kim bar? Ýatykda şulanmaz. Ey tekde. Yastığının taşını yar o, yastığının taşını. Çalsak diye. Ay. Yastığının taşı. Hava yastığının taşı. Ayağımda yastık taşı değil, ne yamayken? Aşağı yastık taşını çalsak. Yastık taşı benim ola bak, yastığının taşı değil. Ha yastığının taşını çalsak diye. Çok şey ağrı bir insan olmalı. Mehmanlar hemmäňize salam. Agzada Deňiz Ataýla 14 awgustda şow konsertime hemmäňize garaşýar. Geçenki konsertlerime gatnaşyp ýetişmedik. Habarsyz galanlar bar eken araňyzda. Sizin üçinem gowy pursat. Gelen bul awadan gyzyklaşandy, näme diýdarlaşalyň, görüşalyň. Jaň sag bolsun, size garaşýar. Evim devam etmeli. İçi başka, dışı başka. Servetlerden daşta durun. Aydın şey diyemezsin, başka varyant yok. Yani şol ýaly adamlar adasy neme bolýar da, gorkulu bolýar. Daşyndan gowdurap, içinden getiren zat diýerler, jawablar. Hem ismi sokar diýerlermi? Awa. Ay garaz, on ýallar yok bizde. Yok diýip yok, bu kadivem kirediýän. Hemmämiz gowy, hemmämiz türkmenler. Türkmen bir büyük millet gara. Yani Türkmenliğin özüňizi hakykatdan Türkmenin tarihlaryny okusaňyz hasam gowurarsınız. Dogry maýdan täbi men gat bu ýa Türkmenliğim. Mehman dostlar, bir howly arslan bolup, arslanyň doglangyny belläp otyr. Ene Arslanjan, ene bärde de Arsim bar. Arsi. Ýene daňdan şahyt otyjan kodwandam. Aýdymyň remix görnüşleri ýakynda ähli platformalarda. Ene bärde Arslan, ýene bir Arslan. Ene doglagyň şular Arslanyňky. Bolup duran. Doglagynyň bilen, doglagynyň bilen, doglagynyň bilen. Tondan çıkar, bir tondan çıkar şayda. Ben bugün yine canıyla geldim. Saçımı kırak kalattım. Milir kettirdim. Öyle edilbir kaç har milir kadar. Beğul canım al ölünce gel saçım kırak kalat verecek deyip ben anne hili ödünü teresse şunça adım kadiyen beğul yönü ha. Saçımam odan olsa o yüzüme mi odan olsa eşime mi odan olsa ünüme mi odan olsa üstüne yüreğime mi odan olsa. Bir şeyler akbur sözak gelir dağı. Ben düğüleştim onu. Düğüleştim. Ayağın diye yüzü odan olsa diye yüzü odan olsa diye yan yoldaşın ha bağıtlet diye. Yüreği odan olsa diye. Onda diye Allah Teala arskal devlet veriyor diye. Adam düştani. Ben